İsra Suresi İsra Suresi Mekke'de inen surelerden ol yüzyon varattır. Bu surenin ilkinci ayetinde gice teyran etmek diyen manini anladiyan Esra işleğinin geçiyenlik sebepli bu sure şeyle adlandırlıktır. Sure Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın Bağraç hadisatı bilen başlanlar. Son olsa Israel oğullarının baştan geçirmeleri, yeketek Allah kulluk etmek, ene ata yarşılık etmek, kaskanç ve isiripçi olmalılık, eklenç korkut sebäpli çağlary öldürmezlik, zina etmezlik, yetimin we başkanyň haqyny yemezlik, tekebbir bolmazlyk gali bilen ahlak we edep terbiýe esaslary barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen bir gije bennetini Muhammedi ayet mucizalarından kebirin görkelme üçin Mekke'deki mescid Haram'dan Kudüs'teki Tevrev-i Mübarek olan Aksa Mescidine seyran ettiren Allah ähli kemçiliklerden täkdir. Bul ähli dady da eşdiýändir, görýändir. Biz Musa kitap töwradi berdik. We Ve onu Israýil oglarlaryna menden Allahdan başgadan howsar tutmaň diýip olara ýol gösterdi we iýerdik. Ey Nuh bilen bile gämide ýüzen kişilermiň duryatlary. Taqiq ol Nuh köp şükür edýän bendedi. Bir kitapda töwratda İsrail oglarlaryna taqiq Siz yerim yüzünde iki gerek bozgokluk edersiniz. we hukman ulumsalyk edip aşa tekip birlenersiňiz diýip hökümetdik. Ol ikisiniň owal kysynyň wagty gelende biz siziň üstüňizde ören güýçli bendelermi diýip berdik. Olar sizi jeralandyrmak üçin öýlerimiň aralaryna girip aňtadylar. Bu ýerine ýetirilmeli wada diýip. Son qaytadan biz sizi olara Babil hökümdarlaryna garşy ýene de üstünlik berdik. Ve sizi mal mülk, bilen medet berip tan taýjanyňyz artdyk. Eger ýaşylyk etseňiz ýüregimiz üçin ýaşyllyk etdiniz diýdiler. Meňe gar yamanlyk etseniz, ýene ölümi üçin yamanlyk etdiniz Ey Israýyl öwürleri, beýleki ikinji agyrçylygyň wagty geldi. Ýüregi gara etmekleri, ömkü gedip ýerşleri ýalpy Kudüs taýymetçede we Iran synag etmek maksady bilen girmekleri, bu ýelýan daýtan haraplap ýok etmekleri üçin düşmanlaryňyzy täreden size musallat etdik. Belki, perwerdigänni size mehemmet eder. Eger agyrçylygyňyza dolan biz hemseli helak etmeye dolanırsız biz doğruq qafirler çün kursa alızızın nan edip koyduk elbette bu quran insanları in doğru yolugun ötürer və yaxşı işlər edən müminləre təqiq qulusiyolun bardırın boşlayar təqiq axireti iman getirmeyen kişilər çün görsə ecirli adabı tayarlaq koyduk insan Allahdan yaxşılıq sorab dileg ediş yani başına qıynçılıq gelen mahali, Yamanlık dilepem dile kadar insan öğrenmiştir. Birgi jani ve gunniydi kudretimizi görke deyan iki alama deyip koyduk. Janiñ alamatını ayy din jalmangul üçin çürdik. Gunniñ güni guni arsıqanyñday terwerdgarınıñ qadlı keriminden islemengü üçin, yılların xanını ve ayy buning xatanı bilmangü üçin aydınlıq edip koyduk. Şey dip ekli dağa da açıktan açıp beyan ettik. Biz her insanın kuşunu, amalını öz boynuna bağladık. Kıyamet günü onun için eden işler önünü açılıp koyacak bir kitap çıkarar. Ona kitabını oku. Bugün hatava çekici hükmünü ödün ödün için yeterliktir deyiler. Kim doğru yolu düşse dine ödü için düşer. Kim doğru yoldan adasta dine ödü diyanına adasyar. Hiçbir günahkar ödüganın günahını götürmez. Biz ta peygamber iberençek hiç bir kovma adap bermedik. Biz bir şehri yurdu helak etmek istenmildi. Ol şehrin yurdun ınzık baş tutanlarına doğru yola gelmek emir eder. Yöne olur ol yerde bolgoq ederler. Şey dip ol yurdun üstüne söz adap vacip olur. Biz hem ol yurdu yumrup veyran eder. Bu nuhtan sonkı nesillerden hem ençesini helak ettik. Senin perverdigarın Bendelerinin günahlarından doğal haberdardır, görüp durandır. Kim bu çat geçen dünyanı istese, o yerde ona islan kişiyimi de, islan dadımı da eylemen derer. Son ona doğdaki tayarlar, ol doğdaki rıtva edilen, kovulan halde girer. Kim ahiriyeti istese, mömin olup, onun için münafip rehmet çekte, yine, onların rehmete şükranlık bilen gaytarlar. Her bir yerine, Olara da dünyanı isteyenlere de, bulara da ahireti isteyenlere de, senin perverdigarın nığmatından berir. Senin perverdigarın nığmatı hiç kime qadağın edilen nedir? Bizim ne bu dünyada oların en çesini en çesinden üstün edemini mi de bir seyret? Elbette. Ahiret bu dünyadan derece taydan hem hat beyiktir, üstünlük taydan hem hat beyiktir. Allah'ın yanı bilen başka bir hudayı tutunma. şeýle etseň irtiba edilen we yardymsyz ýalňy taşanan halda galarsyň. Seniň perwerdigaryň ýalňy özüne ibadat etmeňdi we ene ataňda ýaşlyk etmeňdi emir etdi. Ol ikisinden ene atadan biri ýa-da her ikisi seniň ýanyňda garrylyga ýetse, olara uf hem diýme. Olara azgyrlama. Ol ikisine hoş mulaýym söýdäýt. Ol ikisine bilen, bilen ey perwerdigarym meni çağa watym rahimdarlyk bilen terbiýelap ötdürüşleri ýaly olara da merhamet et perwerdigarym siziň kalplaryňy daqy daqlar ören gowul ýandyr eger siz ýagşy kişiler bolsaňyz elbetde ol toga eden ýagşy kişiler bagyşlaýjydyr garnaşlara gariplara we ýolara haqyny ber isripçilik edip sowurma taqyp Tauriyan isripkarlar şeytanların doğunlardırlar. Şeytan malta Perwerdigarna uran näş kur Eger elingdi berara daadın bolmanlygy üçin perwerdigarnın gelmegine umit galyp bilen gara syan bereketin bereketing sebäpli olardan gariblärden ýüder uran bolsaň, bunny olara bolmanny milayim göwnawjy söz beräýit. Elingi boýunyňa baglıma gıtkanç bolma. Işirip çyl bolup eling bitünnäi açypem goýberme. Şeýdässän ýargarlar ma biçäre adam halla bolarsyň. Şüphesiz Senin perverdigarın ırtkalı islan kisine giyinen yayar ve islan kisine dar eder. Ta o bennelerinden havardardır, olar görüp durunur. Gariplik korkusu bilen çağlarını öldürmen. Oları da size de ırtkalı bizi veriyer. Ta öldürmek öğren ulugu nedir. Zına kolaylaşman. Çünkü ol anırıvaş bir hayalıktır, bozukluktur, öğren yaman yoldur. Hak hukukunu bulmasa, Nehak kere Allah'ın haram qadağan eden zanını almaň. Kim nähat gere öldürilse, onuň öldürilen adamyň hoşlaryna ar alma hukuk berenler. Öldürilenin hoşlary kan horu öldürmekte hetden aşmasyn. Çünkü oňa kafaat etme hukuk berlip yardım berilendir. Yetimin mal mülküne ta ol kemillik yasını yetençe dine in go terde goloylasun. Onun emlerini gerekse diyere sarp etmen, o gödökçülükte taklan, ähde we paly bolun çünki ähde peýmanyna berilen sözde jogapkärçilik bardyr ölçäňizde kemet bilen doly ölçäň dogry çekýän teredi bilen çekin dine bu hat haýyrlydyr we iň gödel çödgütdir anyk bilmeýän dadyna eýerme çünki gulak göz we kalp bularyň ählisi onnan anyklaman eýeren dadyndan jogapkärçiligä çekiler yer ýüzünden edip Çünkü sen hiç açan yeri hem yarıp bilmersin ve udolup dağları hem yetip bilmersin. Bu aydılıp geçilen yaman dağıtların ehleti senin periverdigarın yanına halanmayan dağıtlardır. Yine bulur periverdigarın öz hikmetinden sana vahiy eden dağıtlarının kevirlerdir. Allah'ın yanı bilen başka bir huday tutunma. Şeyle etsen yargarlan ve Allah'ın rahmetinden kovulan halla doğdağı oklanarsın. Ey Allaha şerik boşanlar. Perverdigarını size oğulları saylap verip ödünü periştelerden kıyılar edin mi? Ta ki siz öğren ağır hem günah sözleyersiniz. Fes -fes Kasam olsun. Biz bu Kur'an'la adamların pen almakları için ayetleri dürlü görünüşlerde beyan ettik. Yöne bu pend nesihatlar onların kecirliği sebepli dine hakikattan dersleşmaklarını arttırıyor. Ey Muhammed ayet. Eğer olanın aydışları yani ol Allah bilen bile başka hudaylar hem bar olsa di onun oların her biri arsın eyetini kolaylaşmak ya da onun üstün çıkma için bir yol çeyre gözlerdi oların aydayan dağıtlarından ören yukarı büyük olan Allah ehli kemçiliklerden dastır ve pektir yedigat atman yer ve bulorda olan bar dağıtlar onu tesbih ediyerler Ona hamdı sena bilen zikir etmeyen hiç bir zat yoktur. Yönetil olanın hamdı senatını bilmersiniz. Ta ki ol halimdir, hulugyan değildir, başlayıcıdır. Ey Muhammed, sen Quran okanında senin bilen ahirete iman getirmeyen kişilerin arasına görünmeyen bilin bir perde çek Biz oların Kur'an'a düşünmedikleri için kalplarının üstünde perde, uluklarına ağırlık, kerlik dörüttük. Sen Kur'an'ını perverdigarın yeke tekliğini yad edinle, olar iyilerini uğurlup, kaçıp giderler. Biz olarının sana kulak asyan vatınla, neyini sebepten kulak asyandıklarını ve öğedarı pısırdaşıp, o zalim kişilerin müminlere, siz zatılanın adamdan başkasına eğer mi yersiniz diyenlerini, gören yaşı biliyarız, gör, olar seni palça, şahira, zatılanı adama denap, ne hilimatallar getirdiler, şeydip, olar hak yoldan adaştılar, inni olar doğru yol tapıp başarmadılar. Olar biz ölüp sülkü oran toprak bolanmadan son tədədən dirildiler mi dediler? Ey Muhammed ay, daş olun ya demir olun, ya da gönlünüzde öran qiyin olan başka çizim düşüncəni de oraya yaradılması mümkün olmayan dağıtlardan bir yaradılan dağıt olun. Bari var, Allah sizi dirildir. Yine olar, ölenmizden son bizi kim qaytarip getirir diyerler? Ey Muhammed ayy, Sizi oval bir gedek yaradan Allah'a gaytarip getirir. Olar sana kellelerini yaykap, ol haçan mı olur diyerler. Ay, belki de yakin ne olur. Allah ol günü sizi diyir eldip çağırar. Siz şol vada ona hamdı sena bilen cogat verersiniz. Ve dünyada gören ağla kalındır söydürsünüz. Ey Muhammed, ben mi Olar iyin yakşı sözü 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 şeytan sözü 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 Taqib <tâkî> şeytan adamlar üçin açaçan düşmanlar, ey adamlar, perwerdiganlyk sizi haq bu bilýär, tanýar, istese sizi merhamet eder, istese de sizi adap berer. Ey Muhammed, biz seni olaryň üstüne wekil, jogapkar edip iýbermedik. Senin perwerdigaryň asmanlarda we ýerde bar bolan kişileri haq bu bilýär we olardan islenli peýgamber edip saýlaýar. Qasam bolsun, biz peýgamberleriň käbirlerini käbirlerinden üstün etdik. Davud'a de boru verdik. Ey Muhammed ay, ondan başka Hudaý hükmünde öňe süriýärleriniň hem çağıryň, olaryň sizden bir diýany dep etmäge we başga tarapa tömäge güýçleri ýetmez. Olaryň ýalwaryan we kömäge çağıryan perişte Zın, Uzeyr, Meryem we Isa peýgamberi ýaly kişileriniň özleriniň perwerdigarna has bolaý bolmak üçin araçy ýol gödlerler. Onuň rahmetini umyt ederler we onuň azabyndan gorkorlar. Taqib Senin perverdigarın azabı korkunçtur. Kıyamet gününününün bilin helak etmecek. Ya da ören ağır azab bilin celalandırmacak. Hiçbir şehir mi, yurdu mi yoktur. Bu kitapta lohu mahvudda yadalandır. Ey Muhammed! Allah şerik koşanların senden isleyen ayetlerini, mucidalarını iyi vermekten, bizi dine oğul kuların olar yalan hatatlamakları takladı. Biz semut kovmuna, eşkar mucidalarını dünyanı verdik. Olar onu öldürmek bilen öldürlerini dulum ettiler. Biz mucidalar dine korkunmak, duydurmak için iyi veriyariz. Ey Muhammed! Bir vaat sana, senin periverdigarın adamları gavak koyundur deyiptik. Deyip. Bizim sana korkunun düyüşümü dey. Ve Kur'an'ın eletlerinin ZAKUN ağacını adamlara imana gelmekler için sine gedip koyduk. Biz oları durlu mucidalar bilen korku diyariz. Yöne bu, olarini dine ulu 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 Baruat, bir vaqt bir perişdələrə adamı tezdi edin diyen mi de olar tezdi etdilər dine iblis tezdi etmedi İblis palçıktan yaradan kişiyine tezdi edeyim mi deydi iblis şu menden üstün eden kişiyin gördün mi onun menden neymes artık ta eger meni kıyamet gününe çeldi deyir kaldırsan şüphesiz onun zuryadını kol astıma aların ağdırarın olardın dine ağdırarın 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 Allah git bin mal. Olardan kim sağa ta'yin bolsa, taqip yeterlik adat hukumyny dogdaq sizin jedaňy bolar. Olardan güýjün yetenli siziň bilen azyr ber. Olaryň üstüne atly we piyada goşunynyň bilen galmaganlar çol. Olaryň mal mülklerini çağı çogullaryny şerik bol. Olara yalan wadeler, şeýtan olaryň yalanndan başga da ady wada bermez diýdi. Sen menin ıhlası bendelerimin üstünden hükmürvanlık edip bilmersin. Vekil, o roçu olmakta senin perverdigarın yeterliktir. Ey adamlar, senin perverdigarınız ol. Allah, özünün padlı kereminden ırskalınızı gözlem deyip, denirde senin üçün gemini yüzdürüyer, takip, ol size rehim şefaatlıdır. Size denirde kıyınçılık, afet yolu konuna. Sizin dilek edip çağırıyanlarınızı yitirim olur. dine onun özü qalar. Yönesi de guri yere palat eden edenmizde Allah boyun olmaktan yüde vurursunuz. Elbette insan neşkürdür. Allah'ın sizi guri yerde yer bilen yeksan etmeyeceğine ya da üstünü de daş soğuryan harasat iyi vermeyeceğine kinin anamınız var mı? Ondan son özünü de hem çiyem Ya da sizi yeni kaytadan onu denize kaytarıp Bütün de afı tupan iberip, neşkür olup, inkar etmenin sebepli, hem sizi kark etmeyeceğine anamınız var mı? Ondan son, ödünüz için bize karşı kömekçi hem tapmarsınız. Kasam olsun, biz adam oğlunun neslini yerde ve denizde, uluğlar ulu ulu arkali alıp gittik. Onları pek gödel dağıtlardan ırskal verdik. Onları yaradan dağıtlarımızın köpsinden mertebeler üstün ettik. Kıyamet günü toparları bölünen insanların her birini öz amamy baş tutany bilen çağırar. Kimin kitabı tağından merilse, ine olar kitaplarını şahatlık bilen okarlar. Bölgün olara cinnet yali hem dolum edilmez. Kim şu dünyada gafil olup kör olsa, ol ahirette hem kör olur. O ol körün ahiretteki yolu hasta güdaplı olur ey Muhammed. Allah şerik koşanlar, <laughs> bizim <laughs> sana <laughs> vahiyeden dağıtlarımızdan seni daşlaştırıp, bize karşı başka dağıtı toslak tapman için tat seni pitne aldı ve düşürüptiler, aldattılar. Yine şonda seni olur özlerine dost edinerler. Eger biz seni bu talap saklamadık bolsa, ta ki sen az kem hem bolsa mail olacaktın. Seyle olana ta ki biz sana yaşayışın külpetini ölümün ağızını da koşalap dağıttırırdık. Son bir daha karşı sana yardım verecek, hiç kişini hem tap bilmezdin ey Muhammed. Bolor <laughs> seni ol yerden ýurdymdan çykarmak üçin sana ediet beripdiler. Şeýle bolmandykda olaryň öüleri hem senden soň diňe azat ýaşadylar. Pygamberli ýurdymdan çykaran kowmung heläk edilmegi, biziň senden öňki iý bilen pygamberlerden galan kanundur. Sen biziň bu kanunymyza ýitköşçülük tapmarsan. Gün <laughs> güne ortadan aňnan tä giçeniň garaňkygyna çenli öýde ikinni agşam ýatyna mabud dolup ber ve ertir namazını oku, çünkü ertir bilen okulayan namaz şayatlıdır. Ey Muhammed, gici oyanıp, sana mahsus olan nepil tehcüt namazını oku, sonunu perverdigarın seni, makamı mahmudu, övga münasip olan derece yitirir. Ey Muhammed sen, ey perverdigarım, meni giyicek yerime doğruluk, salamatlik bilen giyirid, çıkcak yerimden hem doğruluk bilen çıkar, Ma öz hudurundan kömekçi güýçler. hak gelli batıl zatlar yok bolli taqiq batıl yok bolcudur deyip ayt biz Kur'an'nın müminler için şifa hem rahmet bolan zatları ayetleri indir yarat bu ayetler zalimlerin inkar etmekleri sebepli dine ziyan çekmeğini arttırar biz onlara nimet veren ol bizden den yüdünü sowar ve ter tarafa öwürlip taşlaşar ona yamanlık etse umidini yitirer ey Muhammed ayt Her kim öz quruluşuna bi hasiyetine göre amal eder. Tidin periwerdi garyňyz kimin has dogry ýol dedigini iň gowy bilýänler. Senden ruh hakda soraýarlar. Ay, ruh periwerdi garyňyň emirindedir. Bilýän işlerindendir. Sede ilminden diňe aň pay berilli. Eger islesedik, taňa wahy edýän dadmady senden keserdik. Soň bide üçin bir ýardym berjek wekil, olar tapmarsyň. Eger wahi ketilmeyen bolsa, onda bu dinä perwerdigärin näme gelýän rahmet Taqiq onuň saňa bolan padly keremi örän uludur Ey Muhammed ayt, her insanlar we jinler bu Qur'anyň meňdesini getirmek üçin jemlenteler hem meňdesini getirip bilmediler. Hatta ular bilelesip bir-birlerine yardım merteler hem onu başarıp bilmediler. Qasam bolsun, biz bu Qur'anyny adamlara her türli misali öwran öwran beyan etdik. Şonda da insanlaryň köpse hakdan ýüde urup, diňe kafirlige baş goşýar. Olar Muhammede bizi hiç saçan sana, ta yerden çeşme çüldürüp çıkaryan çan, ya da senin hurmadan ve üdümden bir bakçağın olup, onların arasından çeşmeler coşturup aktıryan iman getirmez. Ya senin ömü sürüp aydışın yali, bizim üstüme de asmanından helak edici parçalar düşür, ya da peygamberlerine suğut etme için, Allah'ın ve perişteleri yüz ve yüz et. Ya senin altından bir öğün olsun ya da asmana çık. Hatta bilin okumamız için bir de kitap indirmeten senin asmana götürülmene de hiç çaçan anan var dediler. Ey Muhammed ayt. Benim periverdigarim ehli kemçiliklerden pektir. Bunlar benim işimden. Ey men mendine ilçi peygamber edip iyi verilen adam değil mi? Adamları doğru yol gör peygamber gelenine boların iman getirmelene Allah peygamberi dep perishtenden de adam iiberdimi diyen söhürlenden başga da täzkel olmadı Ey Muhammed ayt er yer yudunni perishteler adamlar yala rahat yerlesip gelip gören bolsordi elbetde bolara asmanndan bir perishten peygamber dep iibererdik ayt meniň bilen seniň araňyňda meniň peygamberlik masahat bolmak dogrusyna Allah yeterlikdir taqip bol bendeleriniň hawardardyr ehli dadı görüp Ey Muhammed, Allah kimi doğru yola uğruktursa ine ol doğru yola uğrukturlan kişi bolur. Kimi ağdaştırsa ten hiç açan olur cüyün. Ondan başka dostlar yardım verecek kişiler tapmarsın. Bir kıyamet gününde olur. Yüreğine süyürülüp doğruğa alınıp gidilecek kaldı. Kör, lal ve ker kişiler edip diyerler. Olarım ahir kıvarcak yeri doğdaktır. Doğdağın odu sönüp uğranına Bulara yakma üçin alevli ogy arttırars. Bu olara bizin ayetlerimizde inkar edendikleri hem de biz sünkü kul ola mandan soň tädeden yaradylyp diýerler mi? Diýendikleri täwirli beriljek jedadır. Olar asmanlary we ýeri yaradan Allah'yň ölümiň meňdeşini yaratmagy güjüniň yetýärligini görmediler mi? Allah olar olaryň ölmäň we diýenme üçin bir wagt belläp goýandyr. Munda hiç şüphe ýokdur. Yönü dağlımlar kapırlıktan inkar etmeden başka da da kavul Ey Muhammed sen kapırlara ait. Eğer siz perverdigarmın rahmet tadinalarına iyi bolsodunuz. Sarp etmek binen kutorcağından korkup puhta saklardınız. İnsan ören kıskançtır. Katam bolsun biz Musa eşkar dokuz ayat mucide verdik. Ey Muhammed Asrail oğullarından sonra Musa oğulları gelenle Fır'aun ona Ey Musa Doğrusu men senin jadalananından güman edýärin diýdi. Musa, "Kasam bolsun, ey Firavun, sen bulary meniň peýgamber diýme, äsgär delil edip, asmanlaryň we ýerin perwerdigärinden başga bir ýerini indirmändigini bilýärsin." Ey Firavun, "Doğrusu men senin helak ediljekdigini çak edýärin diýdi. Firavun, "Olary Musa we Israýil oglanlaryň bol ýerden gowp çykarmak isledi. Biz bolsa onu we onuň bilen bile bolan kişileriň ählesini denize gark ettik. Sondan son biz Israel oğullarına şu yerde yerleşin. Ahiret vaadası kıyamet günü gelende sizin hemmeni de garim atım edip ählesini de mahsar meydanına getirer deydik. Biz onu Kur'an'i Haq və hikmət bilen indirdik. Ol hem hak hakikat bolup indi. Biz seni dine buğuşlayıcı ve duydurcu edip iyi Bir Biz adamlara yuvaş yuvaştan okumak için türleri, ayetleri bölüp biz onu bölüp bölüp indirdik. Ay isle onu Kur'an'a inanın, isle inanman taqiq onun Kur'an gelmeden önce özlerine ilim verilen kişiler Kur'an okulan vaatına başlarını yere koyup Allah tecde ederler. Olur perverdigarmız ehli kemçiliklerden pektir taqiq perverdigarmızın vaadeti hükmen amala aşar diyerler. Olur ağlap başlarını tecde koyarlar ve Kur'an olurun Allahulun hormatni korkusunu artdırar ey Muhammed ayt. Bizler Allah dip, bizler Rahman dip dilegeding Allah'ın haysa adı bilen dilegetsingiz edin Onun gödül atları vardır. Namazı qanını Allah şair qoşumlar eşitip dil yetirmədiler. Ya'ni sizin qatılma sahabeler eşitmecek derejede dilin hem okuma bu ikilinin arasinda bir yol tut. Ayt. Hamd sena perden edilmedi. Hükümdarlıkta özünün şehri bolmadık. Delillikten yana bir hoslara meyterslik çekmek yalı derdi bolmadık. Allah mahsustur ey Muhammed. Onu özüne layık zikir bilen deygeldi.